Dördünji kysmat Ymam Jumaýy Muhteremiň jawabyýetinden. Bu gezekde mowzugymyzda bolsa milletiň gümrah bolmaklygynyň hakynda, şoň hakynda gorkmaklygynyň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, geçenki jeleselerde bir sene mebahesleri şu Ymam Jumaýy Muhteremiň aýdan gürrüňiniň hakynda men açyklamasyny aýdyp berdim. Bu jelesede gürrüňiz şuň üstüne. Ki, bu ahun aga özi öz gürrüňinde iki gürrüň aýdypdyr. Bir gürrüň-ä diýýär ki, Hanefi mezhepde behak diýip dilemeklik dogry däl. Ýagny, Ýa Allah, men seniň pygamberiň hakyna, sahabalaryň hakyna, garyp-gasaryň hakyna senden dileýän diýip-de bir doga etmek dogry däl, belki bohormat diýip doga etmeklik dogry diýýär. Arada öz gürrüňiniň arasynda bir gürrüň aýdypdyr. Behak diýip dilemeklik dogry däl. O nähili dogry däl diýýär. Şoňki diýýär, şo zamanda diýýär, mu'tezileler kän bolupdyr. Mu'tezile akyda. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň wagtlarynda patyşalyk şolaryň eline geçip, ümmet yslamyň içinde kän fesat döredip, ulamalary ýenjip, horlap, zyndany eden marahym patyşalar bolupdyr. Şolara mu'tezeli diýilýär. Şolar şo zamanda kän bolup, bir köp jemaat bolup diýýär, şolardan gorkup, Höwre kän bolansoň bular şu agydany, teleke agydany öwe suramasyn, ýogam hak diýip dilemeklig-ä dogry, ýöne Allatagalaň bu ýerinde haky wajyp barmy ýa ýokmy diýip, şu teleke agyda orta gelamasyn diýip-de, aga Allatagaladan hak diýip dilemek dogry däl diýipdirler diýýär. Baýyňka şu hadysda bola-bola diýip. Hadysda ýogam syrahatyn geligli, Allahümme inni es'eluke bi hakkis sailine aleyke, Ýa Alla men senden dileýän garyp-gasaryň hakyna, Şu garyp-gasaryň hakyna diýende, hä, Allatagaladan biziň wajyp hakymyz bolmaly diýen bir duýgy döreýär. Olar-da şuňa meňzeş zatlar bar hem orta getirip-de, mutezililer ýok, ýok şubahatlar döredenligi derekli, Hanefi mezhebiň ulamalary, başdan Ymam Azam rahmetullahi aleýh ta şu güne çenli şuny umumy suratynda nehy edipdirler ki, Allatagaladan diläňde, ýa Alla öwlüýalaryň, pygamberleriň, garyplaryň, gasarlaryň hormatyny diýip dilemeli, haka diýip dilemeli däl diýen gürrüňi aýtýar. Eger sen şu günki günde Hanefi mezhepde Şoňa jawaz berýän adamlar-da bar. Indi bolsa gürrüň musulman dogan şuň üstüne, şu ahun agaň öz aýtmaklygy bilen, wagtyky hadysda sarahadan bir zat gelip dur, şu gelip duran zadyň yzy, şuny eger fetwa bersek, şuň yzy telekä barjak, gomrah fyrgalaň agydasy, ähli-sünnet wel jematyň arasyna girjek diýip-de, şuň öwüne geçilýän bolsa, biz şu günki gün şeýle bir zada fetwa bermeklik ki, öwülýalary çagyrsaň bolýar, şehitleri çagyrsaň bolýar, pirleri çagyrsaň bolýar, Ölüleri çagyrsaň bolýa diýip fetwa bermeklik, musulman dogan, aýa siz gorkmaýarsyňyzmy milleti gomrah etmeklikden, milletiň dinden çykmaklygyndan, milletiň maragyny küllen şerigat depelemekliginden, milletiň agydasynyň harap bolmaklygyndan. Sen ahun ahatbin aýtýarsyň ki hä, millete düşündirmeli. Geçen biziň fukahalarymyz näme şeýtmäp duranda? Biziň geçen fukahalarymyz wagty bir zadyň telekä barjak bolsa, şu Kuranda sünnetde bola-bola şoň öňüne geçipdirler. Bu ki seň aýdyp duran zadyň käsen Kuran sünnetde ýok zat eslen. Sen Hudaý ýetirse ýetiramaly, Alla eltse eltamaly, Allaň gudratynda bar diýip, ýok zady siz bar edip, milleti ähli sünnet we jemaat Hanefi mezhebiň bir öz yzyna düşüp gelen adamynyň bendeligiň heleý erkekden gomrah bolmaklygyndan musulman dogan siz şuň hakynda gorkmaýarsyňyzmy? Ertir kyýamatda şunuň jogabyny kim bermeli? Siziň şu berýän fetwalaryňyz bilen dogry özünden diläp beren bolsa näme etjek sen? Men syrahatdan öz dogran enemden soradym. Kerekiň gürrüňde, men dogran enemden syrahatdan özüm soradym. Eje diýdim. Sen diýdim, danyşman kakany çagyraňda diýdim. Şoňa Hudaý berýä. O saňa berýä diýip çagyrýan dämi? Ýok, Amanjan diýdi. Men diýdi, beý diýip çagyramak diýdi. Näme üçin çagyrýaň? Dogry özünden çagyrýan. Ýok, eje özi, sen şeý diýip çagyrýandyr O Allaň bendesi ahym o. O Alla şoňa gudrat berýä. Alla şoňa medet berýä. Alla şoňa nusret berýä. Alla eşitdirýä. Şeýdip çagyrýanmysyň? Ýok, men beýdip çagyramak, dogry özünden çagyrýan diýýär. Sen kyýamat güni şu meň ejemiň jogabyny kim bermeli? Aýa şu akyda ähli sünnet wal jemaatmy? Ki siz şu günki gün gelip şuny akyda ýalak edip tabara hem iri görüp tälim berjek bolup ýarsyňyz. Siz Alladan gorkmaýarsyňyz milletiň gomrah bolmakdan ony. Şerti kyýamat güni jogabyny kim bermeli? Hünärlik hem torjak barynda Molla Şerif diýýär. Molla Şerif Namazy diýýär adyna. Ýaş oglan Öz agzyndan eşitdim. O Hakun aga diýýär, Onuň biri maňa diýýär, lap diýýär, haýyş çekip aýtdy diýýär. Jan çekip aýtdy diýýär. Weli ertir kyýamat gün aýtma diýip aýtma-ha. Näme aýtjak bolýaň? Lap pygamber Nuh ruhy şu wagt hazyr-nazyr diýip aýtdy. Bu da akydasy. Kim? Bir ahunyň biri, bir mollaň biri. Ä sen ondan-da gowrak adres bereýin. Gowrak adres bereýin. Ine kim? Gala Hajygeldi handa Abdylla Kemi diýen bir jawan oglanyň toýy boldy öten ýyl. Ahun aga baryp şonda gürrüň berdi. Siziň toparyňyz ahunlar şo. Siziň hemmejeňiz şoň hakynda bir tohum. Siz zahyran Seýfiýe, zahyran ota adama Jelal Kary, zahyran ta Guramet ahun ahun tagsyr. Şu hemmejeňiz şu agyda taýda musulman dogan, siz hemmejeňiz bir, parhyňyz ýok ýani. Tenha siziň muşkiliňiz Jemaat tebligiň ulamalary bilen Pakistanda, Horasanda, Beluçistanda okyp gelen ulamalar bilen siziň yhtilafyňyz bar. Galanlaryň hemmejeňiz siziň agydaňyz. Eger çenlike biriniň ahyny oňuşmasaňyz-da, siz agydaňyz şoň hakynda bir. Ýarmät ahun tagsyryňky bolsun, Guramet ahun ahun tagsyryňky bolsun, Tegin ahun tagsyry tanaňky bolsun, Putada Afzal ahun tagsyryňky bolsun. Hemmejeňiz şoň hakynda musulman dogan gynansak-da bar şuny şuny bir agyda ýalak edip, şuňa dogry diýjek bolup başyňyz agyr. Näde kim şu ahun aga gelipdi bar ahym, Gala Hajygeldi hanyna ýa Abdylla Kemi diýen bar ahym bir jawan oglan toýunda syrahatan toýunda lap gygyryp wallahi billahi tallahi pygamberiň ruhy bar lap hazir nazir aglap gürrüň berýär. Oturanlar aglaýar diýýär. Siz milleti nine haýsy bir ýola alyp barýarsyňyz? Aý şu akyda ehli wal jemaatmy? Sen ahun aga aýtjakdysyň, men muny men aýdamak. Sen aýtmasaň seniň topardakylar aýtýarlar. Seniň yzyňa düşüp ýören adamlar aýtýarlar. Siziň syryňyzy gepirýän adamlar aýtýarlar. Äslen şu wagt seň aýdyp duran zadyň üstünden nagadar jamada gomrahy döregli. Ertir kyýamatyň şunça jogabyny kim bermeli? Näporun biziň Hanefi mezhebiň fukahalary gelip bir zadyň yzy telekä barjak bolanda şoň öňüne geçipdirler. Siz Alladan gorkmaýarsyňyz milletiň gomrah bolmakyndan. Indi wakan men heýran ýene sen özüň aýtdyň mustahap-da däl şu diýen. Wagty mustahap bolmaýan bolsa sen gelip şuny barahym şu suratynda Häk etmekligiň näme manasy bar? Wagty kesen özüň şu mustahap-da däl diýip dursuň. Biziň Hanefi mezhebiň ulamalary we-de zenanaň jamaata barmaklygy Pygamber wagtynda barmyşdyk. Sahabalaryň wagtynda barmyşdyk. Syrahatan Pygamber Hudaý aleyhisselam şuny heleýleri gaýtarmaň diýip duran zady, soraky fukahalar şuň yzy telekä barjak diýip zenanalary gaýtarýan bolsa, Hezreti Ömer razyýallahu anhu, Danyýar aleýhissalam gabyr tapylanda, şoň gabryndan adamy o ýan bu ýan dileýär diýip eşidende, Ältdän gijäň garaňkysynda näçe çukur gazyň bir ýerde gömüň hiç kim bilmesin diýen bolsa, şuňa meňzeş Ibrahim Henefi mezhebiň ulamalary nagadar zat eken şoňa telekä barjak diýip, şu bar zady ýok etýän bolsa, siz gelip bu günki gün gabryň başynda dilemeklik farzmy, wajypmy, sünnetmi, mustahapmy, näme şi? Sen özüň mustahapdy dä diýip dursuň musulman dogan. Halyňky Hanefi mezhebiň ulamalarynyň gaty-gaty şuň hakynda fetwalary bar. Siz gelip iliň arasynda şuny şu suratynda fetwa bermekden musulman dogan, siz ili gumrah etmeklikden gorkmaýarsyňyzmy? Siz milletiň dinden, imandan çykmaklygyndan gorkmaýarsyňyzmy? Elhamdülillah biz-de şu iş etýän adamlar kafir müşrik diýip duramzak, hetmin kafir müşrik bolanda bir zady gaýtarmaly diýýän nauzubilla. Bizä dogrusy siziň şu deliliňize, mantygyňyza, alyp barýan sürüňize heýran. Şu näme gerek gürrüň, şu uly bütin Türkmenistanyň içinde enheme gomrahylar ýüze çykyp dur. Galmasa bir dogrusy iman galmaly. Sen gelip şu gelip dur dogry imanyň dogry rişesine urýan zady gelip de tebliğ etmekligiň ki adamlara muşrik diýýär. Biz muşrik diýmäň diý. Kafir diýmäň diý. Ýöne musulmanlar dogry däl doganlarymyz diýip. Şeýdip şol sada suratyny düşündirseňiz gowy dälmi şuny? Allah hemmämize towfyk bersin. Indiki jelesede Ahun agaň bir aýtýan delilleri bar. Ýaňky tesawwufyň kitaplaryndan, topçylygyň kitaplaryndan, kitaplardan delil aýdypdy, onda biziň geçen toplarymyz şeý diýipdir, pirlerimiz şeý diýipdir, ussatlarymyz şeý diýipdir, olara kafir diýmelimi, müşrik diýmelimi, ýüregi ýarylyp barýar. Ýa musulman dogan, sen Hanefi mezhebiň çarçuw, usul, bonýadyndan habaryň ýok. Şondan şimdi bar sen oturyşmak gelipdi. Oturyş gelip oturyşmadan gorkýarsyň, çekilýärsiň. O şu zatlar düşünip bilmän ýüregiň ýarylyp barýar. Ýok. Geçen kitaplarda 1001 zat gelipdir. Hanefi mezhebiň çarçuwy bar. Şu çarçuwa görä amal etmeklik gerek musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.